Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşmede başlaýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň mehriban kyblasy, Mälikguly Berdimuhammedowyň aradan çykma zirarly gynanç hatlar gelýär. Onuň arkedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident. Sizin kakaňyzyň aradan çykma zirarly meniň suňur gynanjymy kabul etdiň. Size we siziň maşgal agdalaryňyzda tüýsürekden döwdaşlyk sözlerimi hemde öwedini dolup bolmajak ýetki zirarly gollawlarmy beýan edýän. Biziň üçin amatly wagtda siz bilen telefon arkaly gepleşikler geçirip Xitay türkmen gatnaşyklaryny öňe ilerletmek üçin iki taraply hyzmatlaşygyň giň ýerimli meseleler boýunça pikir alşmaga taýýardyryn. Sizin pin Xitay Halk Respublikasynyň başlygy. Onuň arkedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Mälikgulyewич. Siziň hormatly kakaňyz Mälikguly Berdimuhammedowyň aradan çykanyny bardaky habary şuňur gynanç duýgusy bilen kabul etdim. Siziň agyr ýetkiňiz zirarly biziň tüýsürekden gynanjymyzy kabul etmeňizi haýyş edýän. Şu agyr günlerde siziň ýakynlaryňyzda we howsarlaryňyzda kalby giňlik hemde sabırlyk dileýän. Şuňur gynanç bilen Emomali Rahmon, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Onuň arkedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Mälikgulyewich. Siziň kakaňyzyň Mälikguly Berdimuhammedowyň aradan çykanyny zirarly şuňur gynanjymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Parasatlyk hemde öz ýurduny wepaly insan hökmünde siziň kakaňyz baradaky ýagty hakydanyň onuň ýakynlarynyň we ýyleşleriniň ýüreklerini baqa galjakdygyny ananýan. Öwedini dolup bolmajak gitginiň yzasyny paýlaşmak bilen şu agyr pursatlarda size we siziň ýakynlaryňyza sabır takat, durnukluk hemde ruh welentlik dileg edýän. Şuňur hormatlamak bilen Armen Sarkisyan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Onuň arkedarati Türkmenistanyň prezidenti Doganym Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň kakaňyz Mälikguly Berdimuhammedowyň aradan çykanyny bardaky habary gynanç bilen kabul etdik. Siziň alikedaratiňizde we maşgal agdalaryňyzda Palestina döwletiniň we halkynyň adyndan hemde hut öz adymdan şuňur gynanç bildirýän. Beýik bir wardan merhumy rahmet edip, onuň jennetiň derýakyna bolmagyny, size we siziň ýakynlaryňyza sabır kanagat bermegini dileýäs. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Onuň arkedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň kakaňyz Mälikguly Berdimuhammedowyň bir wagt aradan çykanyny zirarly siziň arkedaratiňizde şuňur gynanjymy we tüýsürekden gollawmy beýan edýäs. Beýik Allah Taaladan merhumy öz rahmeti bilen gurşap, jennetiň iň beýik derejesinden orun bermek bardy doga edýäs. Beýik bir bardan bu agyr günlerde siziň alikedaratiňizde we maşgal agdalaryňyzda güýç kuwat hemde sabır takat dileg edýäs. Goý beýik Allah Taala siziň alikedaratiňizde berk jan saglyk, uzak ömür we bagtyarlyk eşersin. Hemde maşgal agdalaryňyzy öz penasyny aman saklasyn. Hamad bin Isa al-Halifa, Bahreýniň paşasy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny mehriban kyblasy, Mälikguly Berdimuhammedowyň aradan çykma zirarly gynanç hatlar gelýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow, Bahreýn paşalygynyň miratdyşer şahzadasy we premier ministri Salman bin Hamad bin Isa al-Halifa, Gruziya Respublikasynyň premier ministri Irakli Garbaşvili, Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan näşr we dowluk ýaly ilçisi Togan Oral, Yaponiýanyň Türkmenistanyň adatdan näşr we dowluk ýaly ilçisi Yamamoto Hiroyuki, Saudi Arabistan paşalygynyň Türkmenistanyň adatdan näşr we dowluk ýaly ilçisi Halid Faysal al-Sekli, Pakistan İslam Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan näşr we dowluk ýaly ilçisi Irfan Ahmed, Hindistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan näşr we dowluk ýaly ilçisi Dr. Vitkunayr, Ukrainanyň Türkmenistanyň adatdan näşr we dowluk ýaly ilçisi Mayko,
Tacikistan Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatda naşary we dowluk tiyal ilçisi Farruh Homidzin Şarapzada. Gruziýanyň Türkmenistanyňky adatda naşary we dowluk tiyal ilçisi Amuko Nurjekneli. Wengriýanyň Türkmenistanyňky adatda naşary we dowluk tiyal ilçisi Petr Santo. Apostol Nansuitersunyň medeniýet işleri boýunça attaşesi Anjay Madey. Awganistan Islam Respublikasynyň baş konsuly Marşakary Arsaly Nasratullah çuňur gynançlaryny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň professor Lukmanlary Dr. Klaus Parhofer, Dr. Klaus Çaykowski, Dr. Udrich Schaller, Dr. Lizel Hazerman Mangol tüýsürekden gynançlaryny we duýgudaşlyk sözlerini beýan etdiler. Döwlet başdanymyza Sankt-Peterburg şäheriniň gubernatory Beglov, Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň spikeri Tadamori Oshima, Saudy Arabistan paşalygynyň ilmi aragatnaşyk we gözlegler merkeziniň ýolbaşçysy Yahya Mahmud bin Junayd, Bouygues Fransuz kompaniýasynyň prezidenti Martin Bouygues, Itochi Corp kompaniýasynyň dolanyrjy ýerni ýetirji direktory, Maşinler we Enjamlar kompaniýasynyň prezidenti, Iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça Yapon Türkmen komitetining başlygy Hirayuki Subay, Sojishsiz korporasiýasynyň prezidenti we baş direktory Masayoshi Fujimoto, Kawasaki Heavy Industries Ltd, Tasuya Watanabe, Energetika hartysynyň baş sekretary Urban Rusnak, Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň baş geňeşçisi Yalçın Topçu, Türkiýanyň palatalar we birjalar birleşiginiň başlygy Rifat Hysyrjykly, Türkiýe Respublikasynyň öňkü prezidenti Abdullah Gül, Türksoy'un baş sekretary Düsen Kasayinov, Burç Group kompaniýasynyň prezidenti Sefa Göbdeniz, Renaissance Holding kompaniýasynyň prezidenti Erman Ilyjyk, Onyx kompaniýasynyň prezidenti Koyn Minne, Kifal kompaniýalar toporunyň prezidenti we baş direktory Jil Remy, Russiýa Federasiýasynyň Aretsy halkara kompaniýalar toporunyň prezidenti Makarov, Russiýa Federasiýasynyň Lukoil neft kompaniýasynyň prezidenti Alperov, Burit Hill Energy kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň ýerni ýetirji başlygy Peter Kallos, Kamaz açyk paýdarlar jemgyýetiniň baş direktory Kogonin, Kamaz FTC Corp LLP kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Tkachenko, Yuk Neftgaz Privatsiya Limited kompaniýasynyň direktory Burkinski, Ukrainanyň Intermutmontaj Gurulşyk Assosiasiýasynyň müdiriýetiniň başlygy Petruk, Ukrainanyň Altcom kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Tislenko şuňura gynanç sözlerini beýan etdiler. Watanymyzyň wepaly ogly Mälikuli Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemişelik saklanlar diýilip gynanç hatlaryny bellenýär. Watan Habarlary gepleşimizi dowam edýäs. Şuň paýtatymyzda ýylyň iň owadan akaltyky bedewatly halkara gözellik bätişiginiň we ýylyň türkmen edermen alabaýatly halkara bätişiginiň nowatda tapgyrlar geçirildi. Bätişikleri Türkmenistanyň ähli kunjoklaryny östirip ýeşdirilen. Ýeşiliň görnüşine garamazdan saýlama bedewler we türkmen alabaý itler gatnaşdyryldy. Aşgabatyň açylyk sport toplumyny ýylyň iň owadan akaltyky bedewatly halkara gözellik bätişiginiň baş maksady diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem tutuş adamzadyň gowunjyna urlen akaltyky bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhratyny hasam belinde götürmekden ýurdumyzda açylyk ulgamynyň ösdirilmegini höwetlendirmekden baratdyr. Akaltyky bedewleriniň köp sanly muşdoklary adar wata urlen bekişli bedewleriň saýlamy wekilleri bilen tanışmak mümkinçiligine eýe boldular. Bätişikde her bir atyň beden gurulşy, onuň aýratynlyklary we dürli tälimleri ýerine ýetirmek okuyuplar görkezildi. Bedewler özüniň ajaýyplygy we deňtaý bolmadyk gözelligi bilen tomoşaçylarda uly täsir galdyrdy. Bedewleriň dürli öwüşgünläki renkleri, gelşikli aýaklary, owadan boyny, olaryň beden gurulşy, ýeňil gopsy we çydamlygy atşynaslaryň, seçkiçileriň we seýistleriň köp sanly nesilleriniň dörejlikli we ihlasy däkmetiniň netijesidir. Atşynaslyk bilen baglanşykly ýörelgeler nesilden nesile geçip, ony häzirki döwürde ýokary netijeli
kunärmiller öz işiniň ustatlary dörjülükli dowam edýärler. Munyň özi döwlet başlarymyzyň taýlasy bilen asyrlaryň dowamyny dördülen milli gymmatlyklarymyzyň häzirki döwürde täze many mazmuny bilen üstünün getirilýändiginiň we ýurdumyzda açlyk buwdagynyň döwrwap derizde kämilleşdirilmegine hemde hemme tarapdan ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýändiginiň aýdyň suwutnamasy. Bätleşiň bu tapgyryna deslapky bätleşiklerde seçilip alynan bedewler görkezildi. Toparyň agdalary olaryň beden guruluşyny, gözelligini, tohum araslygyna baha bermek bilen ýylyň bedewi adyny münasip dalaşgärler saýladylar. Bätleşige çykarylan bedewleriň içinden has owudyny, has gelşiklisini saýlap almak ýeňil düşmedi. Bu ýerde görkezilen bedewleriň ählisem owudynlykda bir-birinden pesel. Şeýle-de bolsa bätleşikde has tapawutlanan bedewi saýlamaly bolýar. Onun jemleri boýunça Novotak tapgyrdy. Owudan atlaryň içinden jemleji bätleşik atnaşmak hukuk gazananlary saýlanyp alyndy. Ahalteki bedewleriniň muştoklarynyň arasynda uly meşgullygy eýe bolan we açnaslaryň arasynda kunär bätleşigi saýlayan gözellik bätleşiginiň her ýylda geçirilmegi Türkmenistany açlygyň ösdürilmegine, arasaganly ahalteki bedewleriniň saklanmagyna, olaryň baş sanynyň artdyrylmagyna, ajaýyp bedewleriň mundan beýlägen wagt edilmegine, Türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan bedewleriň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galmagyna aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlanýar. Şeýle-de Türkmen alawaýetleri hojalyk jemgyýetini ýylyň Türkmen edermen alawaýatly halkary bätleşiginiň ikinji tapgyry geçirildi. Oňa birinji tapgyrda ýeňiji diýilip saýlanan Türkmen alawaýlary gatnaşdyryldy. Türkmen alawaýynyň bayramy natibetli Owa hojalyk we daşky urşaw goramak ministrliginiň halkara Türkmen alawaýetleri assosiasiýasy bilen bilelikde her ýylyň aprel aýynda Türkmen alawaýetleriniň arasynda geçirilmegi ýoly goýulan halkara bätleşiginiň maksady berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, müňýyllyklaryň dowamyny Türkmen topragyna kemaly getirilen halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň biri hasaplanýan, wepalygyň, edermelligiň, batyrlygyň ajaýyp nüfusna urulan Türkmen alawaýetleriniň daşky keşfini şekillendiriş we amal haşamsynyň oturyň eserlerini çeper beýan etmekden, hemde Türkmen alawaýetleriniň şan şöhratyny hasam belinde galdyrmakdan ibaratdyr. Şeýle-de bu bätleşik Türkmen alawaýetleriniň tohum araslygyny gorap saklamak, köpeltmek, görnükligini, wepadarlygyny we edermelligini giňden wagt etmek, edermen Türkmen alawaýetlerini saýlap seçmek hemde içnaflar howetlendirmek maksady bilen geçirilýär. Halkara bätleşigini atnaşmak üçin alawaýetlerine mahsus bolan beden guruluşynyň degişli ölçegleri gabat gelmeliler. Hususan olaryň uzyn aýaklylyk, süýnmeklik, sünkleklik, kelle uzynlyk ýaly aýratynlyklary bellinin degişli ölçegleri laýyk gelmek möhümdir. Emiller topurynyň agdalary halkara bätleşiginiň şu tapgyryna atnaşan alawaýlaryň daşky keşfine, beden agdalarynyň guruluşyna we sadaşygyna, olaryň sadaşyk hereketlerine, ýagny özüni ynamly alyp barşyna we sabr takatlygyna aýratyn üns berdiler. Ençim asyrlaryň dowamyny türkmenleriň wepal hemraty bolmak bilen birlikde goragçysy, kömekçisi, dosty hemde ýollaşy bolup alawaýlar nusgulyk edermellik we çäksiz wepadarlyk görkezdiler. Şeýle häsiýetleri bilen insanyň hemraty bolan bu itler halkymyzyň medeniýetini, syngatyny, edebiýatyny we halk dörejligini, günnelik durmuşyny hormatly orna ýeredi. Hormat prezidentimiň Türkmen alawaýlaryny izgiderli köpeltmek, halk seçkiçilik usuly hemde dünýä ilminiň häzirki gazananlaryny peýdalanmak boýunça öňde goýan wezipler bilen maglykda döwlet başlarymyzyň taýlalary bilen dördülen Halkara Türkmen Alawaýetler Assosiasiýasynyň öňünde milli içnaslyk mektebiniň iň gowy däplerini aýyry saklamak we artdyrmak boýunça bir näçe wezipeler durýar. Häzirki geçirilýän bätleşigem şol wezipeleriň ýerine ýetirilmegine gönükdirilen ähmiýetli işleriň biridir. Melim bolşýal halkymyz wepalyk üçin alawaýetine hemişe ýokary baha berip gelýär. Türkmen şopon goşlaryny belli bolşyna görä goragçy hökümine deňtaý bolmadyk alawaý öz iýesini, onuň öýüni wepalyk bilen gorapdyr. Şeýlelikde alawaý çäksiz wepalygyň, ynamyň we dostuň nişanyny urly. Hemde hut şol düşünjeler assosiasiýanyň nişanyny öz beýany tapdy. Ýylyň Türkmen edermen alawaýatly halkara bätleşiginiň ikinji tapgyryna gatnaşdyrylan Türkmen alawaýetlerinden emiller toparynyň agdalarynyň iň ýokary bahasyna münasip bolan alawaýlar bätleşiň jemleji tapgyryna gatnaşmak hukuk kazandy. Şeýle bätleşikleriň gurulmagy Türkmen alawaýlaryna berilýän ünsüň nenensi ýokary derejede digine şaýatlyk edýär.
Bu bolsa milli gymmatlygymyz hataplanýan alybaýlaryň geljekde ösürilip ýeşitirilmegine, münasip derejede taýýarlanmagyna, olaryň dünýä derejesinde şan şöhratyny artdyrmagy da uly ähmiýet berilýändiginiň ýene bir aýdyň mysallary. Türkmenistan parahatçylygyny öňçmen Watan ýylyna ýurdumyzda türkmen bedewiniň milli bayramy kimde türkmen alybaýynyň bayramy ilkinji gezek bilelikde bellenilýär. Bu bolsa garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllygyny Aşgabat şäheriniň esatlandyrylmagynyň 140 ýyllygyny ajaýyp sowgatdyr. Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde türkmen alybaýynyň bayramy barha ýakynlaşýar. Ýurdumyzda bu şany teneleri bagyşlanan köpürli çärelere batylgy berildi. Şu ýyl ilkinji gezek bilelikde bellenilýän bu bayramçylyk rowajlyklardan rowajlyklary betlenýän watanymyzyň şanly garaşdyrylanyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň hemde gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň esatlandyrylmagynyň 140 ýyllygyny ajaýyp sowgatdyr. Bu şanly teneriň dawaraly çäreleri paýtagtymyzdaky Ýanarda binasyna giňerim bilen ýaýwanlandyryldy. Bu ýerde ýurdumyzyň meşhur bagşylarynyň medeniýet we sunugat ösatlarynyň joşguny çykyşlary uruldy. Belinde wazla aýdym taýdar bu ýerde gurnalan şekilleniş we Amerika şam sunugatynyň eserleriniň sergisi bilen ajaýyp saýlaşygy emele getirdi. Ganatly bedewleň gujurly, sızgyr, wepaly alybaýlaryň tarypy bu ýerde ýerine ýetirilen çykyşlaň şeýle hem sunugat eserleriniň özüni dözi. Munyň özi milli gymmatlyklaryna edip halkymyzyň çuňur söýgüsiniň, hormat sarpatynyň nowatdaky sugutnamasyna urildi. Alabay hormatly prezidentimiziň edebi döreçiligine möhüm orny eýelýär. Milli liderimiz özüniň şahirany döreçiligi bilen alabaýlaryň gaýdygysızlygyny, edermenligini wasp edip, olary milletiň buýsanjy we gymmaty hasaplanýan ahal teki bedewleri bilen bir hatarda görýär. Milli gymmatlyklarymy gorap saklamak we ony dünýä ýaymak, hormatly prezidentimiziň ýygyderli durmuşy geçirgen döwlet siýasatiniň esasy urlarynyň biridir. Türkmen bedewlerini ösürip ýetişdirmek üçin gahryman arkadamyzyň sahabaty bilen ýurdumyzda döwrewap atçylyk sport toplumlary gurulyp ulanmagy berildi. Türkmenistanda at çapmak we at üstündäki oýunlary usatlyk bilen ýerine ýetirmek sunugatyna uly ähmiýet berilýär. Munyň özi müňillikliň taryhy hem baý däpleri bolan atçylyk sportunyň sarlaşykly ösürilýäniniň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz türkmen bedewine, alabaýytyny, arwany düýesine we beýleki tohum mallaryna ýyda edilişiniň hem öz bolşulyklary bar. Şol öz bolşulyklar netijesinde de dünýäde deňi taýyp bolmadyk milli gymmatlyklarymy döredildi diýip nagtaýyp geçýär. Milli liderimiziň türkmen bedewi alabaý hakyndaky durdany eserleri bolsa, ösüp gelýän ýaş netli watançylyk ruhuny terbiýelemekde. Olarda milli gymmatlyklarymy boýsunç duýgusyny döretmekde ýol görkeji şamçyragdyr. Munyň şeýledigine Ýanarda binasynyň daş töweregine ýaýwanlandyrylan aýdym saýlaň mysalyna da sunugat eserleriniň sergisiniň mazmunyny da görmek boldy. Mälim bolşýaly pederlerimizden erginsiz ähmiýeti netijesinde keremde türkmen topragyna kemale gelen we ajaýyp gözelligi, çeýeligi hemde ýennamlygy bilen gadymy döwürlerden beri ady riwaýaty urulan beýişde bedewlerimiz, alabaýlarymyz milli gymmatlygymyzdyr. Türkmeniň buýsanjydyr, öý ojagynyň ýaraşygydyr. Hormatly prezidentimizin başlangıcı bilen Türkmenistan parahatçylygyň we anançmanyň watan ýylap elan edilen üstümizdäki ýylda türkmen bedewiniň milli bayramy ilkinji gezek türkmen alabaýynyň bayramy bilen bilelikde bellenip geçilýär. Goşa bayramyna tiwetli durly çäreler, bätleşikler, matlagatlar, sport ýarışlary, sergiler bir-birine ulaşýar. Munyň özi berhär döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli gymmatlyklaryna goýulýan hormat sarpanyň ýyl we ýyldan belin derejelere göterilýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup dabaralanýar. Munyň üçin dabara gatnaşyjylar arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistan ykdysady we durmuş taýdan ösmeginiň möhüm şerti bolan köpürli ulaw düzümini döretmek hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu orada milli liderimiziň başyna başlanan giňerimli tatlamlary, şol sanyna bar bolan awtomobil we demir ýollaryny döwrüp iştirmek boýunça tatlamlar üstünlükli durmuşa geçirildi. Şunu halkara üstünçyr ulaw geçelgelerini döretmäge aýratyn berilýär. Türkmenistanyň demir ýol ulgamynyň ösüşi ykdysadyetde döwrüp iştirilen öňe düşlüge iter berýär. Ýurdun geosiýasy bähwitlerini üpçün etmek wezipelerini gönden täşir edýär. Türkmenistanyň ulaw ara gatnaşyklarynyň geo-ykdysady mümkinçiligini açyp görkezmek, milli bähwitleri durmuşa geçirmekde hemde halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmekde möhüm orun tutýar. Şunukda näderden işleriň döwrüp derejede alınıp barmagy aýratyn bellälikdir. Häzirki döwürde netijeli işlemek bilen belen sepkitleri eýelýän kärhanlaryň birem demir ýollary açyk görnüşli paýdalar jemgyýetdir.
Üstünlük kazanmakda öňde barjylaryň birine urulan demir ýollaryny işler häzirki talaplara laýyk gurulýar. Türkmenistanyň geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi onuň Ewraziýanyň ören möhüm uluw üstünşir çatyr hökümindäki barha artýan ornuny şertlendirýär. Biziň döwletimiz bu ulgamda bar bolan ulu kuwatyny dogry durmuşa geçirmäge çalışmak bilen ulugyň ýakly görnüşlerini maddi enjamlaryň binýadynyň toplumlaryň döwrüwaplaşdyrylmagyny gönükdirilen milli maksatnamalar amala aşyrýar. Şunlukda täze bilendikleri ýetirýär. Ýa-da döwürde uluw ulgamyny ýokary netijeler gazanmak döwrüň talaby bilen berk baglylar. Nusgolyk işler amala aşyrýan demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti şu ýylyň geçen 3 aýyny ýük dolanşy boýunça meýilnamany 107,1 götürüm ýerine ýetirdi. Şunu ýük dolanşy boýunça geçen ýol 3.321,1 kilometre deň boldy. Belen sepkidin eýelenmegi işleriň guramaçylygyny, saldaşygyny aýratyn ünsürliýänligini, häzirki döwrüň her bir mümkinçiliginiň netijeli peýdalanýanlygy bilen şertlenirilendir. Munyň özi halkara hojulyk gatnaşyklarynyň ösüşini görkezýär. Gazanlan üstünlük Türkmenistanyň gadymy beýik ýüpek ýolyny häzirki zaman şertlerine gaýtadan dikeltmekde amala aşyrýan işleriniň netijeli häýatda ýolýanyny tasdikleýär. Demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini ýurdumyň içinde de ýük taşymakda üstünlük gazanlýar. Bu ýagdaý owa çäkerlerimiziň, welaýatlarymyzyň arasyndaky hojulyk gatnaşyklarynyň ýokary depkine eýe bolýanyny tasdikleýär. Uluw ulgamyny halkara hyzmatdaşlygynyň putulandyrmagy, hormatly prezidentimiz tarapyndan ýetgiderli durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň ykdysady syýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Şu uğurun ösürilmegine münasip goşunt goşýan demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti garaşdyrmanyň şanly 30 ýyllygynyň bellilenýän ýylynda da göz öňüne tutulan meýilnamalaryny artygy bilen berja etmegi baş maksat edinýär. Türkmenistanyň demir ýol ulgamynyň ötüşi ykdysadyýetde döwrüwaplaşdyrylan öňe düşlige iter berýär. Ýurdun geosiýasy bäkfitlerini üpçün etmek wezipelerini gönnün täsir edýär. Türkmenistanyň uluw aragatnaşyklarynyň geoiqtisady mümkinçiligini açyp görkezmek, milli bäkfitler durmuşa geçirmekde, hemde halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmekde möhüm orun tutýar. Döwlet başlanmady ýurdumyň häzirki zaman uluw logistika düzümini kemale getirmäge gönükdirilen birnäçe iri tatlamaryň başyny başlady. Bu tatlamalaryň üstünlükli amala aşyrylmagy, olaryň durmuşa geçirilişiniň depkini häzirki günlerde aýdyn ýüze çykýar. Ýurdumyň senat aýdan ötüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp ugurly işler bilen berk baglanşykydyr. Şunda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň öňürilmegi esasy ugur bolup durýar. Her bir bayramçylygy däkme sowatlary bilen garşylamak arkada prezidentimiziň ýurt bäkfitine gönükdirilen özgörtmelerin netijesinde ösüşleň belentliklerine tarap ynamly öňe barýan watanymyzda asylly däwe uruldy. Türkmen bedewiniň milli hemde Türkmen alabaýynyň bayramlarynyň bellenilýän günlerinde iş depkini artyryp däkmet üstünlüklerini gazanýan toplumlaryň birim paýtagtymyzdaky aýbölük mebel kerhanasy. Şanly senelere däkmet üstünlüklerini beslemek, täze ünüm bilen görnüşlerini artyrmagyň çäklerini paýtagtymyzdaky aýbölük mebel kerhanasyna oturguçlaryň durly görnüşleri öňürilip başlandy. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümliň özümizi öňürilmegi aýratyn belälikleri. Bu iş hormatly prezidentimiziň degişli urda kesitlen wezipeleriniň üstünlükli amala aşyrylýan an görkezýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçiligi ösürmekligi, ähli şertleri döredip bermegi, milli önümçiligiň ýokary derejede ýoly goýulmagyna mümkinçilik berdi. Önümler häzirki wagtda isleglere görä taýýarlanylýar. Hormatly prezidentimiziň AK Parti bilen açylan öňde barja toplumda bilim ministerleriniň sargydy esasyna mektep partiýalarynyň oturguçlaryň müňlerçesini taýýarlamak meýilleşdirilýär. Işleň sağlaşykly alınıp barylmagy göz öňüne tutulan meýilnamalary ýerine ýetirmäge, hususan daşary ýurtlardan getirilýän önümliň orun tutýan haritlaryň öňürilmegine mümkinçilik berýär. Döwrüwap önümçiligiň ýoly goýulmagy, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň senaty taýdan ösüşini ýokarlandyrmak boýunça öňde goýan wezipesiniň oňyn çözülmegi bilen berk baglylar. Türkmenistanyň öňürilen oturguçlar, dürli mebeller, partiýalar, mektep serişdeleri daşary ýurtlardan getirilýän önümlerden epesli arzandyr. Milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryna täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagy, dünýäň öňde barja tejribeleriniň we ilmiň ýokary gazananlarynyň işiň özleşdirilmegi üstünlükleri üpçün edýär. Berhal döwletimiziň bagtyarlyk döwründe önümçiligiň ösüşini ýokarlandyrmagy uly mümkinçilik açylýar. Ol hormatly prezidentimiziň taýýarlasy netijesinde ykdysadyýetimiziň durly gurlaryny amala aşyrýan özgörtmeleri bilen berk baglylar. Toplumda häzirki günlerde işleri ýokary depkine eýe bolýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösürmek boýunça durmuşa geçirýän özgörtmeleri, ön mönderçileri täze üstünlükleri ruhlandyrýar.
Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, gahrman arkadamyzyň biýmeşer aladasynyň saýasyny telekeçilik ulgamy, ul ösüşleri we bilen sepkitleri bolýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçileri gollamak bardaky taýsir taýlalaryndan ruhlanan Balkan welaýatynyň telekeçileri hem ýurdumyzy azyk we senat önümleriniň durly görnüşlerini öndürmek bilen bazarlarymyzda harit bolşulugyny döretmekde netijeli işler durmuşa geçirýärler. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrawynyň çeýegine yerleşýän Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň telekeçileri gahrman arkadamydan döwlete degişli bolmady gulgamy ösdürmek baradaky taýsir taýlalaryndan ugralyp, polietilenden, polipropilenden we tehnologik goşulan serişdelerden plastik injamlary önürgeler. Bu önümçiligiň ýurdumyzda ýeketeklik bolsa, aýratyn bellerlikler. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň bu önümçiligi ýylla 240 000 sany üstüne harit goýmak üçin enjamy öndürmekligi mümkinçiligi bar. Müşterilerin ýakly zerurlyklaryny öpçün etmek maksady bilen bolsa, kärhanada ikinji ulgam ýola goýuldy. Netijede bolsa, kärhanaň önümçilik kuwwatligi ýylla 480 000 sany ýetirildi. Bu önümler içerki we daşarky bazarlarda dürli önümleri saklamak, daşamak we ýerlemek üçin ören ähmiýetlidir. Onuň häsiýeti aýratynlygy bolsa, müşteriler üçin juda amatlydyr. Şonuň üçin ýurdumyzda bu harida bolan isle gün saýyn artýar. Häzirki wagtda buyurmalar esasyny işleýän bu jemgyýetiň hünärmenleri her bir sargytlary öz wagtyna ýerine ýetirmek ugruna hasam gowanyrjy netijeleri gazanýarlar. Gün saýyn uly ösüşlerdir bilen sepetleri eýe bolýan Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri şu günleri esasanam hormatly prezidentimiň kararyna laýyklykda Gyýany şäherçesine gurulyp bolanmagy berilen polietilen hemde polipropilen öndürmek boýunça gaz himi toplumynyň we Türkmenbaşy şäherindäki newit gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň buyurmalary esasyna dähme çekýärler. Maklaty Balkanly telekeçiler Türkmenistan parahaçylyk uýanaşmagyň watany ýylynda gahrman arkadamyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürmek, telekeçilere bergen gollaw ýardamlarynyň hasam ruhlanyp, önümçiligiň täze görnüşlerini oýlap tapmak ugruna da netijeli işleýärler, özleriniň iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 20 aprel saat 20-den 21 aprel saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, bu nordan tiýdi sekundy 9-14 metr, käýerlerini 17 metrçe ýetýän şemal üfer. Hawa gijesini 15-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus, kinarky taraplaryna bolsa 24-29 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, bu nordan tiýdi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesini 12-17 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demiradyk nordan tiýdi sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesini 12-17 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demiradyk nordan tiýdi sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesini 11-16 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demiradyk nordan tiýdi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesini 6-11 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup, bu nordan tiýdi sekundy 9-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesini 13-15 gradus, gündüzine 28-30 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 21-ni magnit hadisasynyň gowşok täsiri saklanmagyny araşdyrýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini todan bölejikleriniň möçhüriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin
ağız burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýaz bassyna, howanyň derejesiniň ütgeýäni nazar alyp, asyla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeretsenýär. Ýakly düşen özüne bolsa halkyň behbudi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ýerleşler.